Daşoguzdan hemmä salam dostlar. Janyňyz sagmy? Bugün Toyota Corolla obzorda. Entek Daşoguzda bir çeçegi bar, muň ýaly ýyly 2022 motory 1.8-lik bahasam 16 müň dollar dostlar. Bahasyna degýärmi degenokmy? 2022 Corolla-sy Daşoguzda entek ýok wapşe bir çeçegi bar entek. Salonynda näme gözleseňiz bardyr dostlar. Pribor diýýäňizmi, başga zat diýýäňizmi, sidenýalarda obogref diýýäňizmi, ýa e, ekranlar diýýäňizmi, hemme zat bardyr dostlar. Degim ýagdaýyny sorasaňyz, birçe arka tarafdan kapot çalşylan. Kapot azajyk ýemşerilen i kapot çalşylan. Reňkine gelsek, radnoý reňki entek wapşe kraska degmedik. Birçe şol kapody çalşylan dostlar. Bahasam 16 müň dollar bilýäňiz men satylýan maşynlary obzor etýändir. Salony görkezeýin, täzeje salony. Dostlar, muň otlanyşyna serediň ha. Star stopdyr ha. Prosta super ha. Täze zady otlasam gara. Özem star stop. Gaty gowy sesin. Eee muň kondisionerine serediň ha. Buz ýaly bolupdyr. 2022 Corolla'sy. Ekran, multimedia hemme zady bar görýäňizmi bärde Corolla'larda, başga Corolla'larda barmy ýokmy? Ony gowy bilýäňiz. Munda ýene priborlaryň hemme zady bar. I bärde görýäňizmi ýene pribory hemme zadyny görýäňiz ýene. I başga nemelerde barmy ýokmy ony bilemok. I bärde e, ruşnoýyň nemeleri bar görýäňizmi düwmeleri. E, sport rejim, sport rejim bardyr görýäňiz. Olaram bardyr. Ine Toyota Corolla men entäk muň ýaly hiç Daşoguzda görmedim. Wapşe. Baha beriň näle? I ýokarda näme zatlar bar ine. E, hemme zady bar ýokarda. I aslavnoý e, lýuk bar, lýuk görýäňizmi ine. Aslavnoý lýuk bar ýokarda. Gaty gowy e, neme edipdirler muny. I bu torpedaň nemesi. Materialy näli? Görýäňizmi? Ýumşak i ýumşak material. Gaty gowy. Kožuny. I bärde priboram gowy ýagdaýda otyr. Söz ýok maşyna. Sidenýalar dostlar, paket görýäňizmi? Koža salondyr. Bardaçok bardyr, görýäňizmi ine. Içini gaty gowy ýagdaýda bardaçogy bar. I budam öňe süýşýär, i arka gitýär, görýäňizmi? I bärde kofe goýulýan. Obogref sidenýa, polny koža salon i 8 dürli ýagdaýda sidenýany goýup bolýandyr. Arka ýagdaýynda oturanda nähili giňligi, giňligini baha beriň giňligine serediň meň özüm daýow. Daýow adam oturanda eliň ine öňe seredende öňündenem adam gaty gowy oturýar. Söz ýok. I ýa bu lýukdan gelşine aşak düşýändir potolok i bärdenem ýokara gitýär. Ýokara gidende kelläň ýokara degmez ýaly. I bärdenem sidenýaň reňkini aýdyp geçeýin. Reňkine serediň. Koža salon. Garajysy koža salon. I bärdenem görýäňizmi? Bar bar. Bar diýenim eliňi goýýaň i arkaýynjak kofejagazyny goýup, suwjagazyny goýup, arkaýyn suw içýäň, kofe içýäň dostum. Gel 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 gibi gel bärek gel. Seret bärde telefon zarýada goýmana zarýadçyk ýerem bar eken. Görýäňizmi? Zarýadçyk ýerem bar. Tak işte dostlar, zarýady goýýaň, telefony dakýaň, Arkaýyn telefona seretýän gitýän dostlar. Gapylary görkezeýin dostlar geliň. Serediň bärde gapyň tutawajy gaty gowy ýagdaýda bejerilipdir i bärde kolonka aslandan i e, zat goýmana bärde aslandan nemesi ulurakmy kiçiräkmi oňa baha beriň. I bärde serediň iki arka e, Aýnaňky iki öňki i bärde aýnalary ýapýan i bärde gapylaram aýnalary ýapyp goýýan ýerleri karoçe. Budam zadniwikler bar. Özüňe amatly şekilde görýän şekilde edip düzýän ýeri dostlar. Şuň ýaly şekilde gapylar. Indi bagažyny görkezeýin. Bagažyny e, gaty giňmi giň dämi oňadan baha berip geçiň ha. O, ey, aýdynça. Serediň, Ergeş dyzy. Muny Türkiýede da tanaýanlar tanaýandyr, bilýändirsiňiz özüňizem. Ergeş dyzyň maşynydyr bu dostlar. Şu an aýdyp geçeýin. Şoň üçin obzor etýäs, e, gowy ýagdaýda. I özüňizem baha beriň. Ergeş dyzyň maşynydyr. Geliň dostlar. Bagažy göreliň. Bagažyny görýäňiz. Be. Gaty giň bagažy. 2022 Corollasynyň bagažy dostlar nähili ýagdaýda? Ulumy kiçimi baha beriň dostlar. Meň ýaldan aý ikisi ya dostlar. I geliň ýakynrak. Bärde e, aşagyny görkezeýin size. Görýäňizmi ine? 2 sany, i 3 sanyny açýas. Bärde zawodskoý özüniň original e, zapaskasy bardyr i domkrady bardyr dostlar. E, men ýaldan ikisi minip göreýin ya. Ýok, oýun etjek. Oýun etmäýde batyr. Ergeçlisi görýäňizmi? Super, söz ýok. 2022 Corolla'sy ýene bir gezek aýdaýyn. XLE de. Diska ýagdaýlary, pokryşka täzeje diskany görýäňizmi? Diska Corolla ýolla diýip dur. Gaty gowy ýagdaýda. Bu Corollany öň tarapyna serediň ne dostlar. Baha beriň, serediň, ýanyşyna serediň muň 2022 Corolla'sy. Geliň dostlar, ýakynrakdan görkezeýin size. Faraň gelşine serediň. Toyota znakdan gaýtýar azajyk muň ýaly i ulalyp gitýär aňyrda. Görýäňizmi? Baha beriň. Nähili? 2022-iň Corolla'sy muň ýaly çykýan eken. Men entäk görmedim muň ýaly. Meň üçin e, vidi zady gowy meň üçin. Indi kimiň üçin e, dogry gelmeýär, halaman biler. Indi bilemok, meň üçin gaty gowy ýagdaýda çykypdyr bular. Munuň ýenem bir zatlary bar, bilýäňizmi? Tehnologiýa, bilýäňizmi? Şoň ýaly bir zady bar. Bul maşyn, ýagny köprüň aşagyna, ýagny tunellere gireniňde ýa garaňky düşende, zat edende özüniň faralary awtomatik ýagdaýda tehnologiýa diýip özi ýanýandyr dostlar. Aňsat däl o. Oslavnoý bir sekizlik motoryny göreliň. Motor bir sekizlik serediň şu ýagdaýda. I motoryň üstünde e, neme plastmaslary bolýan bolanok ony bilemok ýöne şu ýagdaýda şu wagt 2022 Corolla-syny birinji gezek görýän entek. Şoň üçin dostlar, motora baha beriň. 1.8-lik motor şu ýagdaýda dostlar. I hemme zady ýerindedir. Wapşe, serediň. Hiç ýerine açar degilmedik. I bärde simlary, zatlary, pribor, başga hemme zady görýäňiz meni. Hiç hili ýagdaýda el degrilmedik. Gaty gowy ýagdaýda dur. Hiç ýerden degim ýok. Bir aýtdym-a. Arka bagaža ýemşerilen, bagažy çalşylan diňe. Başga hiç ýerine ýa o ýerinden ýa bu ýerinden ýa o ýerinden degim ýokdur. Size win kodunam goýup geçerin. Win koduny ine şu taýda görüň. Win koduna girip görseňiz win kodundan görersiňiz dostlar. Niresinde degim bar, niresinde degim ýok dostlar. Dostlar maşynyň ýöreýşini hem görkezeýin size. I men maşyn sürüp bilemok. Sürülmänden soň Maksat rulda, Maksat görkezýär. Salam. Ee, ilki bilen şunu aýdaýyn. Köpüňiz bilýäňiz, men bir Opel sürüjisi. Уже e, näçe wagtdan bäri Opel sürýän. Уже Opelden soň уже bu maşyn вот просто Ford-y muň nemesi start knopka tam уже muny geçirdiň tam bärde ruşnoý ýok knopkada. Уже gitdik. Bismillah. Ee, ýörişi zat edişi wapşe gowy. Biz şu wagt metjidiň parkowkasynda prosta şu ýerden bir bir krug aýlap görkezeýin diýdim. Birem sürüp görmek meň üçin bir interesno boldy. Entäk muň ýaly maşyn sürüp göremok. Renemeler, svetler, poworotnikler eliňe bir udobnyja oturýar zat etýär. Elbetde muny biz Daykonky ýaly no, näme diýen noldan ýüze barlamzok. Iliň maşyny entek Daşoguzda bir sürülmedik diňe şuň ýaly wideo üçin, obzor üçin e, zat edilen maşyn. Wot. Gowy, komfort, ýumşaklyk. Wapşe e, gowy derejede. Ýaly maşynda bir lişni ses ýa bir şoňa meňzeş nemeler ýok. Gaty gowy. Hiç hili. Nesip bolsa, hem diýe, hemme isleýänlere, hemme bir arzuw etýänlere e, nesip etsin şuň ýaly maşynlary münmek. Daže e, gerek bolsa paket alyp münmek, sürmek hemmäden nesip etsin. Maşyn ýagdaýy wapşe gowy. Gidişi, zat edişi. Uje çalaja gaz basanda şu wagt 20-den geçip gitdi. Gaty üýtgeşik. Ana. Şu taýda. Ha, bura meni uje geçirdim kamera. Bugünkü videomuz şu taýa çenli dostlar. Maşynama Ergeş dyzyňky dostlar. Bilýänler bilýändir, tanaýansyňyz. Şoň maşyny dostlar. I bu maşyny aljak, almak isleýänler dostlar. Aşakda şu taýda nomer goýjak. Şu nomerlerden jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz dostlar. Videomuz göwnüňize ýaran bolsa, ýagny bu 2022-iň Corolla-sy göwnüňize ýaran bolsa, like basmany, kommentariý ýazmany i YouTube kanalymyza abuna bolmany ýatdan çykarmaň. Bize uly poddeşka eden bolýaňyz dostlar. Näme diýýär? Bugünkü videomuz şuň ýaly dostlar. Daşoguz şäherde biz e, täze metjidiň ýanynda dostlar. Janyňyz sag bolsun. Elmydama biziň bilen galyň. Hemişe janyňyz sag bolsun. Toyota Corolla dostlar.